We şu günäler bola-bola ýene-de awam feribi etýärler. We şeýle bir adamlar bilen ýüzlenip gepleşýärler. Ahun aga şo bellik bir gürrüň goýup ber. Hany gaýrat, hany gujur, hany rek? Seniň pygambaryňa but diýip otyrla. Mezhep başyňa but diýip otyrla, öllügiňe but diýip otyrla. Demleri çykmady. Howanyň gyzgyny diýmäň. Howanyň sowugy diýmäň. Her bir mejlisiňizde gygyryň mawludy pygambaryňkyny. Bişiriň çörekleňizi, petirleňizi. Goý bagrylar tutusun şolaň tutýan bolsa. Biz oňa galaýlyň, oňa! Hetki hormat bi harim ilahi! Bula gabyl bagşyş däldir. Ahun aga, sen otada barahym biz ýürekler tütesin, bişiriň petirleri, falan falan ediň, beýdiň şeýdip sen ussady muhterem sen adamlara barahym sen şuňa gyzgynlyga salýarsyň. Ussady muhterem biz ýüregimiziň tüteýän zady şi, kesiz millete Şu halafy şerigat jeleseleri am edip-de, sazy musygy şuň gapdalyndan getirip-de barahym şu suratynda milleti günäkär etmekdigiň, şuňa biziň ýüregimiz şuňa tüteýär. Ýogsam tüwsüni berýän siz, ýagyny berýän siz, hany ölekem şu sada-da bir jelesede on bäş däne gazan edafa gelipdir. Bergä galýan siz, biziň ýüregimiz siziň etýän harjygyňyza tütäp batanak, o sen öz bergiňi özüň berersiň, Emma olakan biziň ýüregimizi tutuýan zady oşa ki, kesiz şu halafy şerigat zatlary gelipdi barahym şu suratynda mantygy Türkmensährada barahym am edip rawaç edip ýaýratmaklygyň. O sen muňa muňa näme atdak bolum ustady muhterem. Awam feribi etýänler bilmeýän seň pygambaryňa bot diýipdirler. Kim pygambara bot diýipdir aýşy? Bir samsyň biri gelipdir bir mantagada bir kitap paýlapdyr. Aga biz jamaat tebligiň adamsy. Biz ulamaýy zahydanyň adamlaryndan biz. Biz henefi mezhep biz. Biziň tamam şu git syrgymyz gözde. Biziň haýsy bir ulamalarymyz nauzubilla pygambere bot diýipdir. Ýalandan bir kefi ýaýradypdyrlar, hä bular pygambere bot diýýärler nauzubilla. Sen git öz ahunlaryňy gözläň, öz mollalaryňy gözläň. Biziň-de ahunlarymyzy gözle, biziň-de mollalarymyzy gözle. Kim pygambere meňzeşräk? Siziňkiler kän meňzeýän pygambere? Ýa biziňkiler kän meňzeýän? Pygambere bot diýipdir. Kim pygambere bot diýipdir nauzubilla. Ýalandan awam halibi etmeklik. Ýa şu suratynda Bu zatlary etmeklik pygamber hetki hormet bi harimi ilahi diýip aýtýar. We şu forum sazy musygy bilen, we şu forum haram zady am etmeklik bilen, we şu forum israf we tebzir edipde, şu forum iliň arasynda şu halafy şerigat jedäni ýoň etmeklik, aýa şi Allah Taalanyň şerigatyna hetki hormatmy? Aýa şi dini şerigaty masgara etmekmi etmek dämiş? Ki haramdan millete sogap hantama bolmaklyk, hantama etmeklik, we şu forum düşündirmeklik musulman dogan şu zatlar bar ahim. Gaty bir ynsan nasat etýän zat. Şo taýdan o-da musulman dogan öwürläp-öwürläp aýtýan. Biz Mowludhany ki Henefi mezhebiň mebnasy bilen bolsa, biz hiç bir muhalafatymyz ýok. Mowludhanyda näme bar diýýär. Musulman doganlar bilen Mowludhanyda näme bar? Bar, Mowludhanyda şu zatlar bar. Şu ýan köke görüp duran zadyň bar dämi? Mowludhany diýip-de Türkmenistanda şo rawaç sürülip duran zatlar, şu ýan kaýdylan zatlar bar. Şu zatlar bola-bola Ýene şondan sogap hantama bolmaklyk musulman dogan munyň salygyna suw diýip-de bar ahym, salygynyň yzyndan suw diýip ýörtmeklik yzy niräk barar, yzy adam heläk eder-de, salgynda meger suw barmy näme, ýagny salgyn diýip türkmen dilinde saraba diýilýär-de. Sen sarabyň yzyndan suw diý-de ýört, ahyry niräk barar? Sen suwa ýetjek däl. Sen şu jeleselerden, şu ýaňky edilýän işler bilen gabat sogap hantama bolmaklyk musulman dogan şu salygynyň yzyndan bar ahym suw diýip ýörtmeklik.